Salam aleyk, mehriban tomoşaçylar, edýdileşler. Biz siziň her biriňize jan saglygyny, maşgala we dançylygyny arzuw edýäs. Türkmen halkyny bagtly döwranyna ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagly gahrman terdarymyzyň janlarynyň sag belent taşlarynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzuwlap, goşa taryň gudratatly gepleşiginde tomoş etmäne çagyrýar. Mehriban tomoşaçylar, edýdileşler, biziň gepleşigimiziň buňky sanynyň mehmany Maýakuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly malumy, Hoşowady denen bagşymyz, Türkmenistanyň halk artisti Şemşat Hojaýew. Şemşat malum, sizi gepleşigimizde hoş gördük. Şemşat malum hemmemiziň bilşimi diýäli Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman terdarymyzyň saýatyna Pähim Paýhas ummany Maktumly Pıragy ýylynyň her bir güni bir şanly wakalary weslenip dowam edýär. Elbetde watanymyzyň her bir güni uly ösüşleri, toýdur, bayramlary weslenýär. Bu da biziň her birimiz diýsen buýsandyr malum. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň başyna birden kalbyňyzdan, bagşy kalbyňyzdan çykýan bu sözlerinizi iýleşlemez bilen paýlaşaýsaňyz. Pähim Paýhas ummany Maktumly Pıragy ýyly bütün halkymyz bilen birlikde medeniýet sunuwat işgärleri üçin, biz bagşylar üçin, mugallimler üçin iň bir gowy ýyllaryň biri boldy. Maktumly ýylany bagşy gözüňe gelýär. Bagşylarym ilmidama Maktumly Pıragy, ýene şolar ýaly klassik şahyrlar Seydi Welili, Mätäji, kimine şolar ýaly geçen biziň meşhur şahyrlarymyzyň goşgularyny aýdymlary ýerine ýetirýärler. Gahrman arkadagy gahrman terdarymyzyň biziň milli sunwatymyzy şeýle arslara ýetirdi. Ne şüýlüň özüne Pähim Paýhas ummany Maktumly Pıragy diýip atlandyrmagy ýylyň ýem şo aýdym sadyň bagşynyň goşgularyň bir şeýle bir köp derejesi şolaryň bir tariplanjak ýylyny diýip aýtsaň bolýar-da. Geçen halipalarym şu Maktumly Pıragyň goşgularyny şuň kunlemide ýetirip dillen nesille dowam etdirip halipa şäherlik ýoly şuň kunny hasam bir pajarlap şeýle bir halipalara, şäherliklere uly ýol ýörelgi boldy. Bagşylara näme şu ajaýyp ýurdumyzy, bir parahat ýurdumyzy diňe aýdym bilen wasbedäýmek galýar-da. Türkmen halkynyň milli sunuwatyny ýaýmany uly mümkinçilikler döretip beren Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagy gahrman terdarymyza şu pursatda köp sag bolsunmaý diýen, goý olaryň janlary sag ömürleri uzak tutýan tutumly işler elmedama rowaşlyklara weslensin. Köp sag boluň malum, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Geçmişe gencele köngül perwana, gül nur dey yağtıldıp dur dünyani, Pıragynyň Pähim Paýhas ummany. Köngüllüň joşgun ýypyn gotuň täzi, Türkmeniň gaýraty eňtilmez güýji. Pıragynyň Pähim Paýhas ummany. Arkadagy terdar bilen bagtly bil, arkadagy terdar bilen bagtly bil, hakdan nurly terpaý bilen bagtly bil. Tartmaz vatan köşkü iwan tagtly bil, elem içremiň paratatlyň many, Pıragynyň Pähim Paýhas ummany.
aydım coşo arkadan Tımotun kotarı yaşa arkadan Firdan vatan bir karar Sizin bilenin para tatlın mani Pırağının pekim paykız umani Ehmet'üne yalkım taçar günyali Pırağının pekim paykız umani Pırağın arzulan zamanı geldi Molim baxşı deýlenne, baxşyçylyk sungaty deýlenne ilki bilen milli sazgyralymyz bolan dutar sazgyralymyz gözüňmize gelýär. Ýerki döwürlerde de türkmen halkynyň baxşı sazanlary elmidama ýanlaryna, eginlerine nasip etdirler. Ýagny dutary janly zat, gudratly gural. Hemişelik sırdaş hökmüne edilipdirler. Ene siz hem molim eýýam ençeme ýyllar bäri, ýagny çağalyk döwrüňizden bäri, ýaşlyk döwrüňizden bäri milli sazgyralymyzy usatlyk bilen erkedýäňiz, aşyryn aýdymlary, halk aýdymlaryny ýerine ýetirýäňiz. Aýratyna hormatly adyň, Türkmenistanyň halk artisti diýen belent adyň eýeti. Ene molim, siziň şu milli sazgyralymyzy çalmaga bolan höwesiň, milli sazgyralymyzy çalyp bir aýdymlary ýerine ýetirmäge bolan höwesiň döremeginiň esas sebäpleri barada aýdaýsaňyz. Ýaşlygymda näçe dutar bir söýmeklige sebäp bolan zatlaryň biri men şäherimizdäki şo taýda halyk gurnugyna gatnaýardym da onuň şo gapdarlarda bir näçe gurnoklar bardy. Dutarçy oglanjyklary ýene-de bir näçe tanp topory näşe dutarçy oglanyň utardy aýdym aýdýan heňlerini esitip dutarda şonuň owazy maňa ýarady. Şeýdimem şo gurnoga gatnap başladym-da şo döwürden ýaşlygymdan 4-5-nji synpda okuyan nöwrlem bolmalla. Daňatary öz wadynaky Sungat mektebiniň mugallymy men öz halipam boldy Durdugly Annaýew. Şo maňa esasy dutar tutmany, dutarda aýdym aýtmany inçelik ýoluny öwretdi. Esasy ana şo halipamyň maňa şeýle maňa geçiren şey hunäri meniň geljekde şo saýlap alan kärim boldy. Şäherimizdäki Owagojalyk Uniwersitetine okuw girdim. Okuyan döwrümde de aýdym sazy goýmadym şol ýokary okuw mektebinde de aýdym saz bilen meşgul boldum. Esasany aramyzda şu wagt Maýyk Kulibatan Türkmen Milli Konserwatoriýasyna da şo halipalar bilen bile işläp ýörüne Akmurat Şarif, Ýolaman Nuriýew, Oradnepes Döwlet Nazarow, Amir Nuriýeliw, Atawliýew, ýalyk Mena Garaýew, Hangyle Ana Muratow ýaly bir näçe halipalarda şo studiýada okap hem de şolardan aýdym öwrenmek meýser etdi. Soň bolsa men 2001-nji ýylda Maýyk Kulibatan Türkmen Milli Konserwatoriýasyna wien almakçy molim gerek diýdiler şeýdip şo ýokary okuw mektepde molim bolup işlemekligimi dowam etdirdim. Maýyk Kulibatan Türkmen Milli Konserwatoriýasyna molim bolmaklygyma sebäp bolan professor Türkmenistanyň halk artisti Ýolaman Nuriýew halipam maňa molim bolmaklygyň inşe tilsimlerini öwretdi. Şun kunlarda da şo halipam bilen bile işleşmek meýser edýär. Sebäbi näme aýdym sazyň soňuna ýetip bolan okun näçe öwrenip oturmaly. Öz şähertlerimizde şun kunlarda da bilmeýän zatlarymyzy öz halipalarymyzy ýanymyzda şolardan öwrenip öz ýaş şähertlerimize ýetirýär. Dini almakçylardan bir esas özüme halipa tutunup bir näçe ýylyň dowamyna bir şoň aýdymlaryny öwrenmek meýser eden halipam bolsa Türkmenistanyň halk artisti Nawat Nurmuhammedowa galy bertedene Çartyç Mehmedow aldyna halk gurallar ansamblyna işleýäkem. Topar ýolbaşymyz Türkmenistanyň halk artisti Usat Adana Ýagmyr Nurgeliw biziň toparymyzyň ýolbaşçysy şol Nawat Halipow bilen tanıştyryp elinden köp aýdymlar öwrendim.
bedafıl ödüm bek tayır herkesi ıtınana bedafıl ödüm bek tayır Şemşat Molim köp sağ bolun ýerine ýetip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin biziň häzirki döwrümizde ýani berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hormat prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň taýasyna denanlarymyza uly sarpa goýulýar. Denanlar uru hormatyň sarpanyň eýesi ýani denanlarymyz durly ulgamlarda, durly pudaklarda işlemäge, okamaga, öwrenmäge, öz dörejliklerini açyp görkezmek üçin ýurdumyzda ähli şertler mümkinçilikler döredilen. Ne molim, size şeyler aksawal bilen ýüzlenesim gelýär. Denan bagşylamyzda aýdymçylara mahsus häsiýetleri aýdyp geçdiňiz. Biziň ýurdumyzda Gahrman Arkadagymyň Arkadaly Gahrman Serdamy tagylaty bilen biziň denanlarymyz aýdym aýtmana işlemäni ähli urda mümkinçilikler döredilen. Öz halipam Namat Halipada maňa ýetadi öz milli sunatyny, milli libasly çykmaklyk halkyň onu sahna çykanda türkmene maksus özüňe milliligini görkezmeklik, edepli, terbiyeli bolmaklygy ünneýär. Gahrman Arkadagymyda, Arkadaly Gahrman Serdarymyda köp sagyrtyny aýdýan. Bayulu'nun elinden ileri kadran oynar neredendir gelip gitme bundan amat aklın çaşıp olur sen mat dağda yakarlar o dilleri Uğrayanıp ölümdür Uğrayanıp ölümdür gördüm Türkmen göçünü gel göçünü gel göçünü müşku anlar bar taçınna yaylada yılkı içinde ileri bozgulun tayların ildir bozgulun tayların ildir sözüm haktır, hak sözüden beren yoktur. O çevirde oğul yoktur ileri, ocak yetip yurdum eldir.
Kadranç oynap nedin eldir. Kadranç oynap nedin eldir. Şemşat Molim köp sağ bolun ýerine ýetip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin. Şemşat Molim, pähim paýhasymany magtumly Pragy ýyllyp atlanyrlan şu ajaýyp ýylymyz her bir dörejilik adamsyna, her bir ulgamda zähmet çekýän adamlara bir öz ajaýyp täsirini ýetirdi. Ýani bu ýylymyz bir ilham paýlayan ajaýyp ýyl bolup durýar. Ine Molim sizem şu bilim ojag bolan, sunuga ojag bolan Maýoqly Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýasyna zähmet çekýäňiz şu ýylymyň şygaryndan ruhlanyp şol bilim ojagyna bir talip ýaşlar bilen alyp barýan işleňiz barada gurrun berseňiz. Biziň ýaş taliplerimize, şähertlerimize ilmli bilimli bolmaklar üçin uly tagalarlar edilýär. Ne biziň ýokary hökümetimiziň halipa mugallimleri ne öz şähertleriniň gowy aýdynda sazlar öwrenmekleri üçin ul aladalar edýär. Maýoqly Wadyna Türkmen Milli Konserwatoriýamyzyň talipleri, mugallimleri ýurdumyzdaky bir ähli geçirilýän dawarlarda öz aýdym sazlar bilen çykyş edýärler. 2023-nji 2024-nji okuw ýylyna biziň ýokary hökümetimizde esasanan biziň kafedramyz başçylyk sunat kafedrasyna başgylar toporuny açmaklyk teklif edildi. Şol toporuda maňa ýolbaşçylyk etmek nisip etdi. Ne şu gylar toporumyzdan ýylyň başyndan bäri aýdym saz bilen meşgullanyp esasanan şu esas halk aýdymlary ýykyn edýär. Ine galy bersede şu ýyl pähim paýhas ummany magtumly Pragy ýyly adyndan belli bolşýaly biz şu aýdymlarymyzyň köpüsini magtumly Pragyň goşgularyna ýerine ýetirýär. Diňe bir halk aýdymlar däl muhamçy kompozitorlaryň aýdymlaryna öwredýär. Galy bersede şu gylar toporumda bizine täze watanymyzy, ýurdumyzy, gahrman arkadamyzy bir wasp edýän gow täze aýdymlarym ýerine ýetirýär. Ne bir näçe gezek tele aýdymlarda ne şäherimizdäki geçirilen bayramçyklarda da şu gylar toporum bilen çykyş etmek meýesir etdi.
Yani molimçilik käri molim iň bir asyrly kärlerin, hormatly kärlerin biri hasaplanýar. Her bir işte, her bir kärde bolşýaly molim. Şu molimçilik käriniň iň bir gyzykly taraplary, iň bir süýjü taraplary barada durup geçdiňiz. Ýaş molimlerime aramyda halipalar amma onuň diňe bir sen bir işlemek bilen çäklenmen şägirt ýetişdirýärse biz halipa şägirt ýol boýunça biz hünär tapagyny dutarda başlyk ýoluna öwredýär. Gyzykly adamyny bize 5 ýyl okuýa taliplerimiz soň olaryň okularyny tamamlap öz ýerlerini işe başlap olaryň şägirt ýetişdirýär. Ine halipa şägirt ýoly dowam edýär. Ýokary okuw mektebi tamamlan soň işe başlan ýaş oglan gyzlamydam ilmidama biz bilen ýakyn ara gatnaşykda bolýar. Sebäbi olaryň mene ýene bir aýdym saz öwrenmeli bolýar, bir aýdym sözi gerek bolýar, sazy gerek bolýar. Ýakyn ara gatnaşykda bolup ilmidama bir biz bilen habarlaşyp durýarlar. Ýurdumyzda ilmidama bayramçylyklara saz çalyp aýdym duşmaklyk meser edýär. Ähli welaýata gidemizde öz şägirtlerimiz öňümizden çykýar. Biz enatasyny garşylaýan ýaly bir halipalaryny garşylap şonu şu öz saýlawaran kärimiň şeýle ýerine düşenini men şu pursatda duýýanna. Halipa äpet bir daragta. Şägirt oň miwetini meňdedilýär. Halkymyzda miwel daragyt düşünjesi ilkinji nowatda şägirt ýetişdirip bilýän halipalar hakda söz açylanyna has köp ýatlanýar. Arkadagly gahrman serdarymyz ýaş neslin ýokary bilimli, kämil dünýä garaýşy bolmagyny, watan söýgüsiniň belentligine, durmuşa dörejülikli çemeleşýän ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek oruny alyp barýan döwlet siýasatynyň içinden halipa şägirtlik mektebi eriş argaç bolup geçýär. Watanymyzyň gelejegi bolan ýaş neslin ilmli, bilimli, ilhalar, hunärmenler bolup ýetişmegine, halkymyzyň ruhy ahlak ýoly bolan halipa şägirtlik ýoluny dowam etdirmegiň ähmiýeti diýsem uludur. Öz ýetişdiren şägirtleň ähli welaýatlarda mugallim bolup işläp ýörenlerime ýene başga hünär taýlan şägirtleňem bolýar. Hawa molim dogry belleýäňiz. Siz hem eýýäm ençeme şägirtler ýetişdirdiňiz, olaryň öz saýlap alan ogurlaryny belli bir mendillere ýetmegine uly gollap bolýaňyz. Ine häzir günnemizde hem siz ýetişdiren şägirtleňiz diýarymyzda toýlanýan ajaýyp toýdur bayramlarda owazlar belentden belent ýanglanýar. Bizde diňe kafedramyzda bir aýdym saz bilen meşgul bolmak däl, olary öz sat halipalarymyz ol ilim bilim berýär, olary öwüt ünne berýär. Dutaram näme? Goşa kirişden uly owazyň çykmaklygy üçin, şonu gowy çalyp gowy ýerine ýetirmeklik üçin hem ýermen, arman, zähmet çekmeli bolýar. Giýje bolman, günnüz bolman sen şol hünäri elinden goýman çalmaly, aýtmaly, halipalar köprek dinlemeli. Ýetaty näme? Aýdym saz öwredilenini ýa bir goşgy eline gelip gowşanyny biziň mukamsy kompozitorlarymyz bar. Ýokary okuw mektebinde şolar gurrun berýärlerden ýetaty öz kafedramyzda Halk Saz Fakültetine oradan ipesip Ýolaman Nurym, Osman Güjümow ýaly ustad halipalar zähmet çekýärler. Şolar gurrun berýär bir aýdym saz öwredilenini ýara saz öwrýär ýa-da goşgy öwrýär. Goşgynyň ýa sazyň täsiri bilen aýdym öwrýär-de. Bir aýdym bilen ýa saz bilen meşgullyk gazanýar. Näçe aýdym aýdanda da, näçe saz çalanda da belli bir bagşyny ýa belli bir sazanlany meşgullyk gazanmaklyga sebäp bolýar. Ne Türkmenistan Halk Bagşysy Orany Döwlet Nazarov diýilende meniň öz halipam şoň bilen bile işlemek studiýada okýan döwrümde de maň halipalyk etdi. Men şu halipadan köp mukamsy kompozitorlaryň nägili aýdymlary nägili birine ýetirmelikligini öwrendim. Sebäbi şol Orany halipa diýilende mukamsy kompozitorlaryň aýdymlaryny meşgullyk bilen ýerine ýetirýän halipa diýip gözeňe getirip bolýar. Sebäbi şu halip mukamsy kompozitorlarymyzyň köpsiniň aýdymyny ilkinjiler bolup ýerine ýetirýärdiler. Bu sazadan Türkmenistan halk artisti Ata Awliýewiň sazyna Gelli Wäşiýewiň goşgusyna käkilik diýen aýdym da mümkin bolsa şonu ýerine ýetirip bereýin.
basına Tayray tayray tuğ gelir käkilik Mergen aydar buğuz terdar kuş bolur Onu görünleri gavlu hoş bolur Kuştoğun zok yeri kaya daş bolur Kakka kurup böyle gülür käkilik Gelir teyrana darim tayrana aklım hayrana Kakka kurup böyle gülür käkilik Parlayamak mana kalır käkilik Hilkinzirip kümüş berin darana Ayak çekmel yorgulana yüreğine Hürünün ağlasıp darin tayrana Tüygülüğü yada talar käkilik Gider teyrana darin tayrana aklım hayrana Tüygülüğü yada talar käkilik Şemşat Molim, ina gepleşigimden ahirlap barya, gepleşigimden ahirine eger mümkün bolsa, bir iyileşlemede etjek arzuwlaňyzy, ýaş, sunugat ýoluna zähmet çekjek, ýaş nesillemede berjek maslahatlaňyzy iyileşlemede bilen paýlaşsaňyz. Ne şuňky gepleşiňizde çagyryp me aýdym sadymy diňläp, gowy töhfetdeşlik etmäne mümkinçilik döretdiňiz. Sag bolun. Itaat näme? Bagşy hökümine aýdasym gelýän zat, bagşylyk sunugatyn taýlap alan ýaşlamyda geljekde hatam köpräk halipalar diňläp, öz taýlap alan käriniň hakyky eýeler bolmaklygyny arzu edýän her bir kärde-de näme ýürekden ýapyşmaly öz taýlap alan kärini halipa şäherlik ýoluny bize täzeden dikilip beren gahrman arkadaly gahrman terdarmyda şu pursatda ýene köp sagortyn maýdýan taýlap alan käriňizi şeýle ustad bagyş sadanlar bolup sizem geljekde ul halipalaň ýygyny ýöretmekde ul üstünlikler gazansyn diýip arzu edesim gelýär ýaşlamyda ýa-da sunugat taýlap alan ýaş oglan gyýlamyda. Ine biziň ýurdumyzda şeýle ajaýyp döwrümizde işlemäne, döretmäne uly mümkinçilikler döredilen. Ine biz näme isleýän ýerimizde aýdym sadymyz bilen çykyş edebilýär, isleýän aýdymlarymyzy ýazgy edebilýär, isleýän goşgymyzy tapyp haýta şahyryň goşgusy bolsun şonu öwrenebilýär. Ine şu zatlarym döredip beren gahrman arkadagly gahrman serdarmyda köp sagortyn aýdýan. Köp sag bolun Şemşat Molim, arzuwlaňyz hasyl bolsun. Bizem size gepleşigimiziň ahyryna ýene bir ýola biziň teklifimizi kabul edip gepleşigimizde gatnaşanyňyz üçin tüýsürekden minnetdarlygymy bildirýäs. Mundan beýlekde aýdym saat sunugatyny alyp barýan işleňizde diňe üstünlikleň rowaşlyklaň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Diýarymyzda toýlanýan ajaýyp toý bayramlarda hem owadyňyz ýene-de mundan beýlekde belentden belent ýagnansyn Molim. Mehriban tomoşaçylar, edidileşler, ene şunuň bilen goşa taryň gudratatly gepleşigimizi geçirip gutarýar. Türkmen medeniýetiniň sunugatynyň haqqawanarlary, Türkmen halkynyň milliýetleri, gahraman arkadaly gahraman terdarmyzyň janlarynyň sag belent başlarynyň aman bolmagyny, il ýurt bähwetli alyp barýan beýgeçleriniň diňe üstünlikleri hem rowaşgyry we senmeni tüýsürekden arzu edýär. Gepleşigimiziň indiki sanyna diýdarlaşýançak, hoş sag bolun.